Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ykbal pursatlarym dürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, okuyan, işleýän türkmenler baradaky Dünya Türkmenleri adly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugünkü temasy dokumentsiz türkmen migrant çağalaryň ykbaly. Bilinçli ýaly Türkmenistan garaşlygyny alandan soň dürli ýurtlara islemäge giden raýatlar boldy. Daşary ýurtlardaky türkmenistanly migrantlaryň esasanam Türkiýe islemäge gelen migrantlaryň aglaby bölegini gyz gelinleriň emele getirýänini aýdylýar. Daşary ýurtlardaky türkmenistanly migrantlaryň aglabasy wizasız hem ruhsatsız işleýär. Şoň üçin hem olar köpülenç resmi taýdan nikalaşman durmuş gurýar we çağaly çugaly bolýarlar. Şeýle ýagdaýlarda daşary ýurtlarda doglan türkmen çağalaryna Türkmenistan dokument bermeýär. Şeýle çağalaryň eneleri, nähili tejribeleri başdan geçirýär. Olaryň çağalarynyň ykbaly nähili bolýar. Azatlyk radiosy Dünya Türkmenleri gepleşiginiň nowatdaky sanynda daşary ýurtlardaky wizasiz hem ruhsatsız işleýän we ýaşaýan Türkmenistanly gyz gelinleriň resmi nikasyz da dokumentsiz çağalarynyň duş gelýän ýagdaýlaryny el alýar. Bugünkü söhbetdeşlerimiz Türkiýeden Türkmenistanly raýat Arzu bilen Ýewropadan Bahar daglar. Ine Arzu, sen näçe ýyllar näri Türkiýede işläp ýörsiň, ýaşap ýörsiň, özüňe wizasiz dokumentsiz söyleme. Dokument yok, viza yok. Sebebi pasportumyň nemesi dolupdyr. Biz ortada dokumentsiz, hissatsız Türk polisi bizi durduranda yalvarıp yakarıp çağalym Türk vatandaşı. Men Türk vatandaşı däl. Men çağamy şu an ýaşaýan üýümi men çalışyp bilemok. Mesela ýaşaýan kwartiram kirey. Bundan biraz goýusyna göçeýin diýsem göçüp bilemok. Sebebi pasportum bolmadygy için ýa-da vizam bolmadygy için, oturma ruhsatym bolmadygy için men şu an yok gibi görünýär de şoň ýaly bir problema bar döwletçim. Şoň ýalyk. Arzu, sen gyzyň näçe ýaşynda? Gyzyň bilen nähili aragatnaşyk saklaýan? Şimdi men gyzym 6 ýaşynda. Men başta durmuşa çıktım. Zaksın bolmasa da Türk vatandaşı mı? Türk raýaty. Gyzym Türk vatandaşı. Ýöne, men adım Arzu bolup çykýar da familiýam Türk familiýasy bolup çykýar. Pasportumda türkmence çykýar. Meniň öz ýurdum maňa paddeska beren ok. Men arkamda duran ok öz ýurdum. Hiçbir şekilde. Arzu, onda sen problemaň ba, çağan problemasy ýok söyleme. Çağan problemasy şeýle bar. Meniň başyma bir zat gelende çağam şu wagt meniň erimiň ejesi, kakasy, üýesi, agasy bolmadygy için ýeke tek bolan için men çağamy yetimhaneye alýarlar. Türkmenistanyň konsulsatçysy öz işini bir ýagyna atypdyr, polis bolup işläp barýar, milisiýa bolup işläp barýar. Şunu düşünebilýärmi? Öz ýagdaýyny özüň görmeli. Türkmenistan vatandaşyma men kömek edeýin diýe bir pikiri ýok. Yani vatandaşa kömek edesi gelen ok. Saňa şunu aýdyn. Hormatly radio dinleyijiler, mehriman doganlar, Azatlyk radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Dünya Türkmenleri gepleşigimiziň bugünkü temasy dokumentsiz türkmen migrant çağalaryň ykbaly. Bugünkü söhbetdeşlerimiz Türkiýede ýaşap işläp ýören Arzu bilen Ýewropada ýaşap işläp ýören Bahar daglar. Ine Bahar, ýaňy dinleyijilerem sen hem Arzuwy dinledik. Bahar, sen Ýewropada nähili tejribeler başdan geçirýän, nähili wakalara duş geldin? Dünya Türkmenleri Azatlyk radiosu Arzu dinledik. Arzuň öz başyna geçirenleri menem doğun oglanım berde ýaşaýan gyjaz nämesin birine aşyk boldy. Türkmenmi oglan? Ýok, oglan Litwadan. Oglan Litwaly. Bahar, şu geliniň ykbaly näil bolundan soň? Gowraly eken. Ben bilmän aldyk. Oglany jaňy diktir şeýle ýagdaý men gowraly ýa 2 aýdan köpräk ekenne. Soň oglanyň aýdypdy, men işläp bilemok, men seredbiljeke, bakbyljeke, öýlenmejekkel, özüme bakyp bilemok, size näde sereden nädip. Oglana diýip ýene ortadan ýitirim boldy. Bordyk, näme deli başa geldi bile çekersit, meňe minne ganym bir bolan soň özüň ýaly men idim bordydım, burada dersidim biz türkmenler kän berdi. O bir el berse, bu bir el berse hemmemiz biledi. Çıkarıp bu işin içinden idik gölen. Hana yan yakınlaşlayın alkısına çağırdık. Oğullu dünyaya geldi sağamanca. Diyecek konuya da adım dibine adayımı da yan başı çarak. Türkmenistan'a gideşimden
adam geleno. Men şindiğinde yüz tutup gördü veýem gowralyk derdi. İlçana gittik bolen Türkmenistana ekitme üçin çağa diýdi Türk pasportdan mal bolarsyňyz diýdi. Türkmen pasportdan berde beri bilen jok diýdi. O näde gitmeli kanun? Gidi bilen ok çağany ekidi bilen ok diýdi. Çağa ilk bilen ni papasynyň bilen. Litwan raýaty diýip pasport alarsyň diýdi. Ejem diýdi anyrdan diýdi. Çaklyk haty ogradar bolen diýdi. Mehman olup gider çağa diýdi. Diýdi näme gerek diýdi. Türkmenistana gider bolen çıkarmadylar anyrdan. Anyrda da näme geja kiçijik çağa bilen işle bilmez, ejesi garry ejesi işle bilmez. Jigisi okuda kim seretjek bulara? Kakalaram ýok. Soň diýdik bolýa diýdik. Hiç edecek gelin özünün gowraly bolanlygyny bilenden soň başga Lukmana yüz tutdy. Lukmanlar hem sağ bolsun birinji gününden başlap çağany eline alýşyp iki hepde bolup barýardy çağın dolanyny. Şondan bäri ne bir köpek pul teletdiler bir ýerik, ne bir çykdaý jetdiler, ne kyn gününe taşladylar, näme diýse eliniň aşagyna nira barsa gowraly aýallara hemme zady arzan berýärler. Hökümet şolary ýaly bir ulgam gurup bolin. Bakar, onu şol adamsa tarapyndan terk edilen çağasy dowulan şol türkmen maşgalaň häzirki ykbaly nähili bir problemasy, kynçylygy barmy? Şu wagt ýagdaý nähili şoň? Ýagdaý bolýaly. Men pikirimçe Türkmenistanyň kakaly çağalaryň ýagdaýam belki bular ýaly gowy däldir. Bizden bir köpük pulum soramadylar. Bizim ýüzümize seredi pulumyz barmy, ýa pasportyňyz barmy, ýa wizaňyz barmy, ýa şuň diniňiz bizim dinimiz bilen düýbinden başa diýip hiç bir soraman edil özjiglerine, edil öz doganlaryna sereden ýaly edip men özüm ýanyna şu çağa dünýä gelenne geliniň ýanyna ehli dermanlar eneň we çağaň şolaň janlaryny ýitirmejek bolup elinde barny etdiler. En az 8 saat oturdurun ýanymyzda. Ýetijsem kellesini göterip soram sen mizan barmy? Sen nähili esaslaryny berde aýlanyp ýöň? Ne edip geldiň çağa? Nerden emele geldi? Hiç bir soraman çağany sağ-salamat ejesiniň eline berdiler. Çağanyň birinji bir hepdeliginde gerek bolan ehli jazadyny süýdüni, arlyklaryny, eşiklerini, bäwen kravadyna çeldi, hemme zadyny taýarlap berdiler. Bakar, geljekde şol siziň garnaşyňyz bolan türkmen geliniň we çağajynyň ykbaly nähili bolar? Şu wagt bize hasahanada habar bölümine biziň elimize bir kagaz berdiler. Şu wagt men öňümde şu kagaz. Şu taýda bir ene edilip bilinjek ähli kömekleriň sany bar. Mysal üçin her hepde çağa üçin 30 euro alma haky bar. Ejesiniň wizasy ýok berde, ýöne ejesine hiç soralanok. Çağa berde dogully diýme çağa Ýewropaň ganadynyň altyna gowragyna. Her hepde çağaň arlygyna süýdüne ýeterýäli pul berilýär. Soňra bir kartoçka berdiler. Nira barsa bu ene ýeke şu wagt işläp bilenok diýip zatlar arzan berilýär şu ene. Mysal üçin galýan ýerine näçe telenýän bolsa şonuň 60%-ni hökümet teleýär şu wagt. Çaýnyň kireni. Hawa. Ine bakar ýaňy arzuwy dinledik. Özüň hem öz şaýat bolan wakaň barada maglumat berdiň. Inni şol Türkiýedäki bolup geçen ýagdaýlar, soň umumyň daşary ýurtda işleýän migrant türkmen çağaly gelinliň ykbaly we şolaň çağalarynyň ykbaly bilen baglanşykly nähili netije çykarmaly? Siziň pikiriňize görä. Meň pikirimçe biziň illeşlenmek, ähli eneler, ähli gelenjeler netije çykarýanlar, ýa-ni biziň hökümetimiz netije çykarýanmy şundan? Biz öňde barýan döwlet daty öwrülip seredýänmi? Men türkmenlem, men raýatlam, men illeşlem bir näme diýäke, gatynan gimreme pul barmy ka? Ya öýsiz galanlar gyşda ýaşyňa aşanyny öl bolman oturma öý barmy ka diýip seredýänmi ka? Şular ýaly alada edilýär. Oturanokmy ka? Men raýatlamyň aladasyny edýänler ken. Şoň üçin diýär men raýatlam, men üçin meni diglemok, men ýagdaýym ýokmy diýip seredenokmy ka? Därde gadam ýok, nerken ýok, benzinem ýok. Ýöne edilýär. Halkyň aladasy edilýär. Adamyň aladasy edilýär. Adamyň jany ömrü berde ähmiýetli. Bizde 5 köpüň duranok adamyň jany. Türkmenistan netije çykarmaly. Adamlar netije çykarýanlar. Türkmenistan hökümeti özüni söýýänler, abadyk başgalaryň aladasyny etmeyi öwrenmeli. Abadyk başgalar hem adam haýwanlar, olaryň hem agzy bar, olaryň hem aýagy bar, giýjegi bar, iýjegi bar. Şonu etmeyi öwrenmeli. Hormatly radio dinleýijiler, Mehriban doganlar, Azatlyk radiosynyň dünýä türkmenleri gepleşigine dokumentsiz türkmen migrant çağalaryň ykbaly diýen tema boýunça Türkiýede ýaşap işläp ýören, arzu bilen Ýewropada ýaşap işläp ýören Baharyň beren maglumatlaryny dikkatyňize ýetirdik.